Men qanday yaqin bo'lib qolganimni keyin o'zimda sezmay qoldim. Oshol Balagesda Ashta to'yda at chabalat ekan, g'unan chabalat ekan. Ana o'shanda men at g'unan chapchilim. Ana o'shol ashta to'yda irchilar irdayt ekan, jarchilar. Elibizde qalım Rısanıoğlu bor bu degan. Ana Ahmet Rısmen deyip degan. Şular çıqıp irdaytili. Ana men irdi жақсы көрчүлүм. Oşalarga жақындап imerilip, gülügatlar verip, bizday bastırıp tur deyt ekan. Köpünçe şeýek imerilip kalçılım. Oşan uqqum gelip öyle. Oşantip жүрдüm. Anam bul andan murun Büröler ırdap ketip barasa, anın ırın jattap kalıp bat ele bolçu maga. Bat jatta bolçulum. Oşonday talanttın güçü var ekan oşonda jattap kalıpga. Anan tigiler ırdap жүрдü, аны oğup жүрдüm. Şol жақсы көрчүlüm. Anan uşul Borbunun debeyin Akmat Baykuştun ırın marhum Kövança jaktıra berçi meselem. Aytalı oşu köbeli. Oşantip жүрдüm, anan at çapkandan alıp çoğoydum. Çoğoymanın ayılda jora bolsa bolat, şeline bolat. Munda girmirçi, men irçi. Oşantip ırışından akırındap tekeyde ulana öret eken. Anan oşo jiletken sayın ulam göbey. Anandır köbeyip bıratat. Boşulup. Anan keyin jora bolsanyň gadymkyda ýakyny bolup kaldım. Irçy bolup oşordan. Kamus düzle bilçemesmin. Başta sypadap da jiberçimin tüşdük nakındarınday. Anan oşantip жүрген kesimde ayılga oyun koyup artistler gidip dedi. Artist degen sözdü men düşünbeyt ekemin. Görse bilermenen artistler gidip oyun koymak eken. Emi oşol 35-nji ýyldyn aýagy. Oşonda şol ataylar şarşeýen, Bek Muratlar, Murat Ali Aksakaldar, Aktan galyk, çalagys, bir toby bar oýun goýup atşat. Artist degen sözdü men oşonda düşündim. Birinçi ýol ukdum. Soň akkar jawap jatganda oşonda oýdy ukdum. Mınday aýtyp dep. Aýdybysda bolsum degen kişi bar ele. O bizden balabysda gyrçy bolan turgan şunda ugasyňar Şineke ırda persinde boşantıp kaldı. Irdasın dedi. Hemen ırdattı, atayı gördü. Bari gördü. Jakşı eken. Bargının artist bolgunun. Bargının dep ketişti. Anan bar dep ketişti. Men oşo ýyly jasynda 25-nji mayda şerden çıkıp şerge geldim. Armiyada Aliyev degen komandir eskadron bar edi. Men armiyada жүрgende menin komandirim bolçu жақсы görçüle meni. Oyun kurak kişiler. Ay şerge jiribegin ay sen talantyň tigindey, sen talantyň munday dep şon süýleçi. Ana oşo kişi alyp gelip şerge meni. Alyp gelip onan kat jasyp konwertke salyp berdi, teatrga barganda. Bet Dursun degen kişi direkte ekan şonda, Bet Dursun. Tuzup durus barken ditjas eken. Anan agat jas bergen eken gatga garap ana meni synaşdy. Adi men salam aýtyp birdadım. Moldowasan kalıp asman kul bar eken. Anda alam kullar jogap eken. Anyrda oşantym, salamdaşdym. Akyn bolsa bol eken, akyn eken. Jarayt dep oşantdy. Atay aýtdy men gelgendire. Bakışında görüp ketken eme. Akındar, töböňerdi kanday tukan balemi geldi dedi. Ana keyin Baykuş şarşenda aýtçyla. İsmail'in ırdaşının içine dövüldü var dep koyçyla. Emi oýlasam oşolardy birde meni baykagan eken. Talant kişiler eken. Oşol nimenen 29-njy may günü 36-njy ýyly. Artist bolup kaldım. Men turmuşumda iki gana jerik işledim. Kalkos kurulganda kalkozda oldum da anan gelip filarmoniýaga işledim. Anan da Belsiýaga çykdym. Boldy. Turmuşumda iki gana jerde ötdüm.
Ana şol meni şahar görsün dep Moskvaga bir plastinkandayımda güy vermek eken koşup berişdi men gelgende 15 gün eyle batele. Menin ajada kılatandırlı jumuşum yoktu, mele kıdırıp kayra geldim. Muşundan bir deme çıgat degen oydu kılışkan eken emi. Ana şondan tartıp artist boldum. Güzünde olimpiyada boldu janağı Murat Ali marhum, Şekerbek, Alımkul, Şerali, şulardım şu olimpiyadada geldi. Men de 5-6 aydan keyin gelişti. Bular da talantlı kıyın nerseler eken. Hoşondan tartıp artist bolup iştep jürdüm. Aytar kızdı kaylandık ko. Şol Murat Ali Aksakal kartayıp kalgan keseken 2 yıldan ketip kaldı. Şonda etini 2 yıl tuğrap berip kaldım. Keyin jürüp Şavdanbayev eköz sakınan neyse olup kaldı, aytışka çıkıp. Akın olup kaldı öldün. Katarga girip kişi olup. Şunda olup kaldı. Ana şu janagılarda eskerinin aldığında ayta keteyin. Marhum Alımkul öldü. Andan bunun kadı koyup kalgan. Osmankul var ala. Şavdanbayev. Men bolup oturabız. Alımkul'un korosu kenen koro ökön 500 kişi. Küzdün günü ısık emes, soğuk emes. Oyda salkın kese gele. Koroga tol del. Anan keyin oturat, 2 kondurup kadırlap jönöttü kişini. Oşonda top bolup el arzerde oturat eken dağı imenen gülkü ayaktaştı. Kaka dep keye bir jeri gülüt eken. Anan keyin bir okumda çoğ oluşup söz buğa geldi. Kana joldaşıma öyle söýüp üýde ýazat. Onu bir jokda var şoňar wakynlar dep Osmankulga gaýrylışdy. Bir-iki küplet ırda ösünen kiçi Alımkul söýüp ýazsa, debele turup kaldy gaýran kişi. Ana Şavdanbayev Aksakal aýtdy dede, ala bir 4-5 küplet aýtyp bile aýyşy da toktady. Ana oturgan elge tamaşa gerek eken, sen jaşsyň, sen köbürde dedi. Köbürde degenden keyin hem köbürdegende emne kılam? Malaka jakşı kişiden jakşı akın elengleri dey bersem, al köbeýbekdi. Hem ne kılıp köbeýtem degen oýga geldim. Gaýalym kuldy gaşgat berip tündük düşdükden kulagym ökkan görgen akındaryň ötkönlerdiň baryny aýtyp, şunu çubata bereýin degen oýga geldim. Koşalım kul dünyada ödüm degen var eken. Adasası gelgenden abıdan aldı tar eken. Amadının joğudan ak kalpak eldin kolundan. Usulda da tonun borundan. Bugün ayrıdıştın ada eken. Tabiat bergen güç menen erkin ösüp öndüňüz. Ubak tutup ömürdün uçuk ýylan gördüňüz. Ada tonun baýdygyny ırdap jürüp gördüňüz. Arasında çalkadap jırgap jürüp gördüňüz. Arburçuna sabettin barıp jürüp gördüňüz. Alban türlü syýdygyn adyp jürüp gördüňüz. Akşum karday buluttan aýdanyp jürüp gördüňüz. Arşay doğdu deputat, şaylanıp yürüp gördüňüz. Ajaldın yolu başka kim bugün amalsızdan göndüňüz. Tuğulup ösken yer kaldı, tuğuşkan tuğan el kaldı. Kucaktaşıp ten ösken kurbu kurdaş ten kaldı. Arkaygan büyük çöl kaldı, çalkaygan deniz göl kaldı. Kanalda susu kılkıldap, kaykadagan çöl kaldı. Asmanda tigen ay kaldın, akın sudayra say kaldı. Acaldın kodu jetkende, ey adeken adaksı tuğa şay bar bey. Oşo üntivirde menen jana bir 80'den aşık kişinin atını atap, bir 20 minuttan aşık wagt alındı.